Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyna alynıp barlayan işler berkarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüne münasip ýörelgörler bilen üstünlik görüp başlanýar. Munyň şeýledin hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 5-nji ýylda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygy Volkan Bozkır bilen dowuşuşdy. Söhbetdeşligiň dowamyny özara gatnaşylan geljegi esasy ugurlary kimin bar bolan mümkinçilikler barada pikir alşyly. Belenşeli häzir Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramatynyň hyzmatdaşlygynyň gün tertibini parahatçylyk we howpsuzlygy üçin etmek, durnukly energetika we ulug ykdysady durmuş insan perweri we ekologiýa meselelerini çözmek, durnukly ösüşiň maksatlaryny amalaşdyrmak ýaly möhüm ugurlar bar. Bu ugurlarda hyzmatdaşlyk uzak möhletligini häsiýet eýe bolup, ol ýygyderli esasy amalaşdyrylýar. Hemem anyk netijeleri kazanmagy gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiz dowuşyň dowamyna Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk babatda Türkmen tarapynyň esasy nukta nazaryny we garaýşyny beýan edip, Volkan Bozkıry Türkmenistana sapar bilen gelendigi şeýlede baş assambleýanyň 75-nji mejlisiniň başlygy hökmüne bu ýeke tek universal guramanyň agza ýurtlaryny hususan biziň ýurdumyza berýän gollaw üçin minnetdarlyk bellerdi. Milletlerimiziň beýleşýäli Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň häzirki mejlisiniň başlygyny iler tutýan ugurlaryny dowly gollaýar. Durnukly ösüş maksatlarynyň öz wagtyny we hemme tarapdan durmuşa geçirilmegine uly ähmiýet berilýär. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygy tarapyndan gender deňligini öpüşün etmek we aýallaryň jemgyçilik durmuşynyň ähli ugurlaryny gatnaşmagyny giňeltmek, hususan halkara we sewit meseleleri boýunça çözgütleri kabul etmek babatda başlanýyşlar öňe sürilýär. Bu barada aýtmak bilen döwlet başlygymyz Volkan Bozkır Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň häzirki mejlisine Türkmenistan tarapyndan öňe surilen halkara başlanýyşlaryň gollanylýanyny üçin minnetdarlyk bildirdi. Şundan baglykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň öňe süren hemem baş assambleýanyň bu ýubiley mejlisiniň dowamyna kabul edilen kararnamalary aýratyn bellädi. Olar hususan halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi gollamakda we berkitmekde beýtaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti barada hemem Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça sewit merkezi barada kararnamalardyr. Mundan başga ýakyn wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky ştab kwartirasynda Türkmenistan tarapyndan öňe sürilýän resminamalary, ýagny adatdan daşary ýagdaýlarda durnukly ulug ara gatnaşygyny öpüşün etmek, hemem Birleşen Milletler Guramasy bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň hyzmatdaşlygy barada baş assambleýanyň kararnamalarynyň taslamalaryna garamak meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda dünýäniň gün tertibinde möhüm orna ýeleýän howanyň üýtgeme boýunça mesele aýratyn üns bermek bilen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Paris ilalaşygy we howanyň üýtgeme baradaky çarşuwaly konwensiýa boýunça borçnamalaryny dowly ýerine ýetirgendigini bellädi. Dowuşyň dowamyny hormatly prezidentimiz we ýokary wezipeli mehman däwe urlan hyzmatdaşlygy giňeltmeň geljegini şolsan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň gün tertibine girdilen wezipeler bilen baglykda bary bolan mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşdylar. 6-njy iýulda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sewitiň ulug logistik ulgamyny ösdürmek boýunça alynıp barlayan işleň barşy bilen tanışmak maksady bilen Balkan welaýatyna iş sapary bilen ugrady. Bir salimden hormatly prezidentimiziň uçary Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menzilini gondy. Şol ýerde döwlet başlygymyzy resmi adamlar garşylady. Howa menzilinden milli liderimiz Dükçordy Garaboguz aýlygyny ugrady. Döwlet başlygymyz aýlygyň üstünden çekilen Garaboguzy Hazar deňzi bilen birleşdirýän avtomobil köprüsine geldi. Melim bolşýaly ýurdumyzyň ulug üstaşyry mümkinçiliklerini netijeli ulanmak, hemem bu ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek döwlet siýasatynyň möhüm ugurdyr. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň okully ösmegine ýardam etmeliler. Türkmenistan Ýewropanyň we Aziýanyň arasynda amatly ýerleşmek bilen sewitiň we tutuş iklimiň ähli döwletleriniň bähbidine özüniň ulug üstaşyr kuwatyny artdyrmagy aýratyn ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiz ulug desgatynyň ýagdaýy hemem aýlygyň
şahaty bilen tanışyp, degişli ýol başlary täze köprüni gurmak hemem oňa barýan ýoluň durkuny täzelemek boýunça halkara bähleşe eglan etmek tapşyrdy. Bu ýol häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelmeler, Garabağoz aýlygynyň himmetine agytyna ulanylýan tebigy serişdelere baýdygyny bellemek gerek. Döwlet başlanmady bu mesele barada durup geçip, aýlygyň kimiki gorularyny we tebigy aýratynlyklaryny almy taýdany düýpli öwrenmek wajypdygyny ötüçekdi. Şonuň bilen baglykda meleli izirmez ýurdumyzyň almy barlyk institutlarynyň alimlarynyň bu ulgamda işleýän hünärmenleri bilen bilelikde zerur işleri geçirmeligini belledi we birnäçe görkezmeleri berdi. Garabağoz aýlygynyň üstünden täze köprüniň kimem oňa barýan ýoluň durkunyň täzelenmegi, ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçerjilik kuwatyny, logistik hyzmatlaryň hili epesli ýokarlandyrmagy, halkara ulug üsäşir düzümini giňeltmäge, kimem goňşy döwletler bilen söwda ykysady gatnaşyklary hatym pugtulandyrmagy ýardam eder. Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly beýik we pök ýolunyň gaýtadan dekeldilmegine, gönükdürlüğünü döwletara üssäşir geçerliligini döredilmegi, Ýewraziýa ykysady zowluklaryň birleşdirmegi, Aziýa ýuwaş umman sebitiniň ýurtlaryny çykalgyny öpçün etmek üçin möhüm ähmiýete ýeder. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenaş halkara deňiz portuna geldi we şol ýerde menziliň işi bilen tanışdy. Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentliginiň ýol başçysy halkara deňiz menziline alyp barylan işler barada hasabat berdi. Meleli ýermizde sebitiň esasy ulug üssäşir merkezine öwrilen portuň işine dünýä tejribesiniň öňde barjy gazananlaryny we innowasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak, hemem toplumyň işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmak babatda birnäçe tapşyryklary berdi. Soňra hormatly prezidentimiz elektromobilli halkara deňiz menziliniň çäklerini alyp barylan işler synlady. Häzirki döwürde Aziýany we Ýewropany baglanşdyrýan hemem ulug üssäşir söwda geçelikleriniň netijeli işlemini öpçün edýän Türkmenaşynyň halkara deňiz menzili Günnogor Günwatar Demirgazyk Günorta ugurlary boýunça ýük daşalmagyny şertlendirýän wajyp logistik merkezi bolup durýar. Port düzümi ulgamyny iň gowy tejribeni özüne jemleýän halkara deňiz menziliniň ýurdumyzyň eksport kuwatyny artdyrmakda möhüm orny gelýär. Bu portuň kadaly işlemegi netijesinde ýurdumyzyň önümleri dünýä bazarlaryny bökdüşsiz iýerliýär. Munyň özü milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek üçin egert uly ähmiýete eýedir. Soňra hormatly prezidentimiz Awada milli syýahatçylyk zowlugynyň durly maksatly destgalarynyň gurulşynyň depkini bilen tanışdy. Ýol ugry meleli izirmez häzirki wagtda Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine 400 orunlyk köp ugurly hassahanyň gurulşyny alyp barylan işleň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Melim oş ýaly adamlaryň saglygyny berkitmek, jemgyýetde sagdam durmuş ýöreliglerini pugtulandyrmak meseleleri döwlet başlarymyzyň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Hazyryň kenaryna gurulýan 7 gatdan ibaret bolan köp ugurly hassahana bu ýerdäki lukmançylyk merkezleriniň üstüni getirer. Bu ýerde dürli keselleriň öňüni almak, olary anyklamak we bejermek işleri ýokur depine ýola goýulýar. Meleli izirmediň başlanjy bilen ýaýwanlandyrylan giňme çörli özgertmeler netijesinde hazyryň kenary tananylmaz derejede özgürdi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde senagatçylar we terkeçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan gurulşyga batly depkinlerde alyp barylan täze kottejler toplumynyň gurulşyk işleri bilen tanışyp birleşmeniň ýol başçysyna bu destganyň gurulşy boýunça alyp barylan işleri nägilelik bildirdi. Meleli izirmede kottejlerde öpçün edilýän mümkinçilikler olaň bede gaýratynlyklary, kottejlaryň otoglarynyň reňkleriniň sadaşynyň häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelmeýänligini bellep, ýol berilen säwlükleri gysga wagtda düzeltmek babatda anyk çäreler görmegi berk talap etdi. Adamlaryň deňiziň kenaryna amatly denjalmaklary, olaň saglyklaryny berkitmekleri üçin zerur şertlerini döredilmegi bilen baglanşyk meseleleň çözgüdüni hemem durmuş maksatly desgalyň talap laýyk gurulmagyna möhüm üns berilmeliler. Döwlet başlarymyz bu babatda aýdyp, gurulşyk işlerine milli binägerlik ýöreligleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiziň nyktaşy ýaly Awada milli syýahatçylyk zowlugyny munyň beýlegim ösürmegiň baş maksady ýurdumyzyň umumy adamzat bähwetli tebigy aýratynlyklaryny, deňiz ýakatynyň ägert uly denjaş kuwatyny netijeli peýdalanmakdan ibaretdir. Balkan welaýatyna iş saparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz eginleşleri bilen bilelikde Awada milli syýahatçylyk zowlugynyň çägi boýunça velosipedle gezelenjetdi. Meleli izirmez Awadanyň syýahatçylyk we denjaş mümkinçiliklerini munyň beýlegim artdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini bellep, bugurda öňde durýan wezipeleň ösünlikle ýerine ýetirilmegine jogapkärlik we toplumyň esasy
da çemleşmeliligini öňe çekdi. Halkara derejeli siýasatçylyk we dinjaş zowluk hükmüne ikrar edilen awdanyň çäklerini amatly ekologiýa ýagdaýyny saklamak maksady bilen bu ýerde döredilýän selgäk zowluklaryň çägi giňeldilmeliler. Soňra döwlet başlary özüniň eginleşleri bilen Çaýbaşyna Balkan welaýatyna iş taparynyň netijeleri boýunça maslahat geçirdi. Oň dowamyny ýurdumyzyň täwitlerini, hususan Balkan welaýatyny durmuş ykysady taýdan ösürmek meseleleri boýunça pikir alşyldy. 7-nji ýylda Balkan welaýatyna iş taparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Säher bilen Hazaryň kenaryna çykyp erki maşyklaryny ýerine ýetirdi we velosipedde gezilenjetdi. Sagdan durmuş ýörelgeleriň işleň tarapdary köpçülikle bedentireni we sport ösürmegi döwlet siýasatynyň möhüm ugry hökmüne kesitlen melelizerimiz sport bilen meşgullanmaň her bir adamyň durmuş kadasyny öwrülmeligini ündüge. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň we bedenteri sagyldyş hereketiniň hemme taraply ösürmegine oňa ýylat köpçüliginiň aýratyny ýaşlaryň işleň çekilmegine döwlet derejesine uly öns berilýär. Bu bolsa öňde goýulan belent maksatlary getmeň esasy şerti bolup durýar. Döwlet başlyrymyz velosipedli gezilenji Hazaryň kenarynaky ajaýyp künjekde ýerleşýän gemi durulgusynyň ýanyna tamamlady. Bu ýerde hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň ygtyýaryna gelip gowşan Rahat atly täze ýolagçy geminiň ilkinji ýüzüşine ak pata berdi. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna gurulan bu ýokary tezlikli ýolagçy gemisi deňizde gezilen jetmegi halaýan siýasatçylar we jahan keşdeler üçin ýetlenenler. Geminiň umumy uzunlygy 33 metrden gowrakdyr. Ýolagçylar üçin ählamatlyklary bolan gemi rahat ýüzüşe amal aşyrmak, ýüzüşiň dowamyny oňoýla denjalmak üçin hem deňiz giňişligini synlamak üçin zerur şertler bilen öpüşün edilipdir. Kenardan 100 mile çenli uzaklykda ýüzüşe amal aşyrmak bolan ukyby şeýlede geminiň tekniki görkezlerini hem häzirki zaman ýolagçy gemilerine bildirilýän ýokary talaplara dowlu laýyk gelýär. Biziň ýurdumyz geografik taýdan amatly ýerleşmek bilen uly kommunikasiýalarynyň köp şahaly ulgamynyň döredilmegine aýratyn öns berýär. Munyň özü ýurdumyzyň durmuş ykysady taýdan durnukly ösmegine hyzmat etmek bilen çäklenmän. Eýtem tutuş sebäpli parahatçylygy, durnuklygy we hopsalyk botulandyrmak ýardam edýär. Ýergelerine aýsak halkara söwda ykysady gatnaşyklaryny geňeltmek hem söwda ýollaryny ösürmek boýunça işleň çäklerini Türkmenistan beýleki Hazaryka ýurtlary ýaly milli gemiçilik ulgamynyň kuwatyny artdyrmagy uly öns berýär. Deňizde ýüzüşiň dowamyny döwlet başlyrymyz eginleşleri bilen Türkmen topragynyň bu ajaýyp künjegine alynıp barylan netijeli işleri ýygdarly dowam etmek, Hazaryň ekologiýasynyň ýokary derejesini, oň biýodurlygyny saklamak we künjegi ösümlik hem haýwanat dünýäsini ilmi esasda öwrenmek bilen baglanşyk meseleler boýunça pikir alşyldy. Melelizlerimiziň ak pataty bilen badalga berilen Rahat atly gemi ilkinji ýüzüşini tamamlap deňiziň kenaryna saklandy. Döwlet başlyrymyzyň eginleşleri hormatly prezidentimizi bu şanly waka bilen gutladylar. Hem gemi mundan belägem şowly ýüzüşleri arzu etdiler. Döwlet başlyrymyzy Balkan welaýatyna iş taparyny tamamlap bu ýerden Türkmen şäheriniň halkara howa menziline tarap ugrady. Ol ýerde hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi wekilleri ugradylar. Biraz wagtdan döwlet başlyrymyzyň uçary Aşgabatyň halkara howa menziline gонny. 9-njy ýylda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň Geňişlik mejlisine geçirdi. Mejlisde halk hojuluk toplumynyň pudoklaryny ösürmek boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleň netijeleri jemlenildi. Degişli hasabatlary dinlenildi. Hem amal aşyrylan işlere baha berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň we ýurdumyzy durmuş ykysady taýdan ösürmek beýleki maksatnamalary aralyp maslahatlaşyldy. Ikinji ýarym ýyl üçin eler tutulýan wezipeler kesitlenildi. Hem ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak baradaky meseleleri garaldy. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň Geňişlik mejlisiniň gün tertibine geçip elki bilen Merkezi Bankyň başlygy Anna Durdiýewe söz berdi. Ol 2021-nji ýylyň 1-nji ýarymynda alyp barilan işleň netijeleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz başga işe geçmek sebäpli Anna Durdiýewe eýeleýän wezipesinden boşatdy. Şeýlede döwlet başlyrymyz işte goýuran kemçilikler üçin Merkezi Bankyň başlygynyň ornwatary Uraz Durdiýewe keç eglan etdi. Soňra Maliýe we Ykdysadyýat ministri Serdarow milli ykdysadyýatymyzyň ösüşiniň jemleri barada hasabat berdi. 1-nji ýyl ýagdaýyna görä döwlet budjetiniň gerdejileriniň meýilnamasy 119,1 göterim, çykdyjylyň meýilnamasy bolsa 97,3 göterim ýerine ýetirildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenigaz döwlet konserniň Türkmen Howa ýollary agentliginiň we döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň işine nägilelik berdi. Geçen ýylyň deýişli döwri bilen deňeşdirilen bu edaralaryň hatawyna gelip gowuşýan valyuta serişleriniň möçberi adally diýip melelizlerimiz aýtdy. Bu wezipe borçlaryny talaplaýyk ýerine ýetirmän daş
başar yurt puluna tirişdiren gelip goşmagyna gözegçilik goşudan üçin Mali we Iqtisadiýat ministri Serdar we döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet kanseriniň başlygy Amanowa, döwlet ähtiýaçlanyş guramatynyň baş direktori Nur Muhammedowa, Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Sabur we duýduryş eglan etdi. Sonra statistika barada döwlet komitetining başlygy Welbegow ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podoklan dolanyş edaraläriniň 2020 ýylyň 1-nji ýarym ýylynaky ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyny 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyýaty ösdürmen konsepsiýasyna kesitlenen gaýry goýulmasy weziplerden ugralyp, podoga sanly ulgamy, täzeçil tehnologiýalary, häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak meselelerini möhüm üns bermek tapşyrdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Müşekow 2021 ýylyň 6 aýynyň makro ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. Döwlet başlygymyz ýurdumyzyň bir näçe ýokary okuw mekdeplerini hojulyk hasaplaşygyny geçirmek we Türkmenbaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň gurumçylyk hukuk guruluşyna üýtgetmek hakyndaky teklipler makullady we değişler etminamalar gol çekdi. Geňişler mejlisiniň dowamyna Melelizirimiz Müşekow Merkezi Bankynyň başlygy wezipetine bellep, ony Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary wezipetinden boşatmak kararyna gelenini aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň agzasy Berdi Muhammedow şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine Türkmenistanyň dörli künjeklerine bina edilýän umum bilim berýän mekdepleň medeni durmuş maksatly desgalan guruluşyklaryň ýagdaýy boýunça geçirilen seljerme işleri, şeýlede de şu welaýatyna amal aşyrylan iş saparynyň netijeleri barada giňişli maglumatlar berildi. Şeýlede vice-premier Aşgabat şäherinde hem ýurdumyzyň welaýatlaryny we Türkmeniň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllyk bayramynyň belenilýän ýylyna gurulyp ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän desgalardaky guruluşyk işleriniň ýagdaýy barada degişli çyzgylaryň üstü bilen gurrun berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watyny gelende giňden dawralandyrylýan şaly seneler münasibetli ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän desgalyň guruluşynyň belenen möhleti tamamlanmagy we ýokary hel derejesiniň öpçün edilmegi bilen baglanşyk meseleleň üns merkezine saklanmalygyny belledi. Hemen bu wagtda bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başlygymyz Berdi Muhammedow we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysady, bank we halkara mali guramalar meseleleri boýunça ornwatary wezipetine bellep, ony ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy wezipetinden boşatmak hem döwlet howpsuzlyk kenişiniň düzüminden çykarmak barada karary gelendigini aýtdy we oňa işini üstünlikleri arzu etdi. Hökümetiň başlygynyň ornwatary özüne bildirilen anam üçin Melelizirimiz tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdyp, toplamyň düzümleriniň işini döwrüň talabına laýyk derejede kemilleşdirmek ugruna zerur tagyllary etjekdigine inanyrdy. Hormatly prezidentimiz vice-premier ministrliklerin we podoklan dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylaryna ýüzlenip, ýylyň ahyryna çenli belenen işleň üstünlikle ýerine ýetirilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Melelizirimiz Berdi Muhammedow ilkinji nowatda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ähli ornwatarlary bilen ýygnanyp, ministrliklerin we podoklan dolanyş edaralarynyň kabul edilen maksatnamalarynyň ýerine ýetirişi, şeýlede geljek ýylyň döwlet budjetiniň taslamasy boýunça maslahat geçirmegi 2022 ýylyň maýa goýum maksatnamasyna da düýpli seredip, ony taýýarlamak hem tasdiklamak tapşyrdy. Döwlet başlygymyz ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy wezipetine täşli we bellep, ony şu edaranyň başlygynyň ornwatary wezipetinden boşatdy hem oňa işine üstünlikleri arzu etdi. Ministrler Kabinetiniň Geňişli Mejlisiniň dowamyna ýurdumyzyň baş prokurory Attaýew söz berildi. Ol öz çykyşyny paýtagtymyzyň hojulyk düzümlerine alınıp berilýän işleň jemlerini hem Türkmen Demir ýolları agentliginiň edaralarynyň işlerine geçirilen prokuror barlyklarynyň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna bolşy ýaly halk hojulugynyň ähli podoklaryna kanunçylyk hukuk tertibini berkitmek meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Durdulyýew gözegçilik edýän guruluşyk senaty toplamyna şu ýylyň 1-nji ýarymyna ýerine ýetirilen işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz başga işe geçmek sebäpli Durdulyýew we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary wezipetinden boşatdy. Döwlet başlygymyz guruluşyk boýunça baý tejribe toplanyny gödöňüne tutup, Durdulyýew we Aşgabat City şäheriniň guruluşyk kärhanalarynyň direksiýasynyň ýolbaşçysy wezipetine belledi. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew Aşgabat şäheriniň hojulyk düzümlerini şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Gylyjew başga işe geçmegi sebäpli Aşgabat şäheriniň häkimi wezipetinden boşadyldy. Melelizirimiz bu wezipe ganymy we bellep, ony guruluşyk we binagarlyk ministri wezipetinden boşatdy. Melelizirimiz guruluşyk we binagarlyk
tayarlyk ministr wezipetini Orunowy belläp, ony şu ministrligiň ýol başçysynyň ornwatary wezipetinden boşatdy. Soňra energetika ministri Purçekow ýol başçylygy edýän düzümleriň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemleri ýurdumyzyň energiýa öpçünçilik ulgamyny döwrwaplaşdyrmak boýunça taslamalaryň durmuşa geçirişiniň barşy barada hatabat berdi. Milli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň gurulşy Fenagat we energetika toplumuna Türkmen Kimya döwlet konserni hem paýtagtymyzyň häkimligine gözegçilik edýän ornwatary wezipetini Purçekow belläp, ony energetika ministri wezipetinden boşatdy. Vice-premier hormatly prezidentimiz belleren anam üçin tüýsürükden hoşallyk bildirip, özüne ýüklenen wezipeni ýerine ýetirmek üçin äkli taglary etjekdigini anandardy. Milli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Purçekowyň öňünde durýan möhüm wezipeler kesetlep, ýurdumyzda alınıp barlayan guruluşyklaryň ýagdaýyny gysga wagtyň içinde teljermek tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Öwezow gözegçilik edýän ulgamlaryň şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Häzirki döwürde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulag we aratnaşyk toplum boýunça ornwatarynyň garamagyna ähli ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş edareleriniň eýetçiliginiň görnüşi üýtgedilip, olar agentliklere öwrüli diýip döwlet başlygymyz aýtdy. Şoňlan baglykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulag we aratnaşyk toplum boýunça ornwatarynyň wezipetini ýapmak barada karara gelendigini aýtdy we Öwezow eden işler üçin minnetdarlyk bildirdi. Ýapylýan ulag we kommunikasiýa toplumynyň düzümindäki adatdan daşary ýagdaýlar we raýat gowrug bölümi bolsa, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Döwlet Howpsuzlyk Kençiliginiň sekretary Amanowyň garamagyna berildi. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanyna ministrligiň hukuklaryny ulag we kommunikasiýalar agentligine döretmek barada karara gelendigini hem bu agentligiň baş direktory wezipetine çaky we belleýändigini habar berdi. Milletlerimiz täze düzümüň ýol başçysy wezipetine çaky we belledi. Hormatly prezidentimiz elektron senatatynyň geljek wezipelerini çözmäge niýetlenen işgärler taýýarlamagyň ulgamyny döretmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow işte goýuran kemçilikler üçin Türkmen Demir Ýollary agentliginiň başlygy Atamradowa Berk Kenç iglan etdi we değişler etminama gol çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Abdurrahmanow gözegçilik edýän puduklaryny şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 6 aýyna geçen ýylyň değişli döwri bilen deňeşdirileni Türkmengaz döwlet konserni boýunça polisiýanyň we polipropileniň Türkmen Neft döwlet konserni boýunça bolsa neftiň çykaryşynyň azalanyny belledi. Türkmen başdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna käbir neft önümleriniň önülşi petelli. Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy boýunça geologiýa gözlegi buruw işleriniň netijeli bolmagyny ýokarlandyrmak wajypdyr. Hormatly prezidentimiz innowasion tehnologiýalar arkaly Hazar deňiziniň geljegi uly bolan kenariýa tewitlerini alyp barlayan geologiýa gözlegleri işleňleşdirip, täze ýataklary açmak we özleşdirmek üçin zerur işleri geçirmek tapşyrdy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Gylyjow gözegçilik edýän ulgamlaryny şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz sarp ediş haritlarynyň aýratynam uwa hojalyk pudugyny önürleýän meçhurlaryny artdyrmak boýunça işleň keniýet haýal alynyp barlaýanyny aýtdy. Döwlet başlygymyz yksadyýatyň hususy pudugyny döwlet tarapyndan gollamak, kiçik we orta telekeçiligi, maliýe hem maddi tehnika kömegi bermek hem sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen sowdanyň döwrewap öpçünçilik ulgamlaryny döretmek meselelerini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherine geçiriljek bütün dünýä sergisine ýokary derejede taýýarlyk görmegi hem sergide Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllaryna ýeten sepkitlerini we gazanan üstünliklerini geňden görkezmek tapşyrdy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Mehmedow gözegçilik edýän ulgamyny şu ýylyň 1-nji ýarymyna alyp barilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz durmuş ogurly döwlet siýasatynyň möhüm insanperwer ogurly hökmüne medeniýet ulgamyny munun meýlegim ösürmek ähmiýetini ýytap, vice-premiera birnäçe tapşyryklar berdi. Garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk ýubileýi münasibetli geçirilýän döwlet we medeni köpçülik çärelerini bayramçylyk hem teatrlaşdyrylan dawarlary döwrap guramaga taýýarlyk görmek babatda tapşyryklar berildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Gelin Ýazow gözegçilik edýän ulgamlaryny şu ýylyň 6 aýyna alyp barilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bilim, ilim, saglyk goraýyş we sport ýaly durmuş ähmiýetli ulgamlaryň kemilleşdirilmegine üns bermegiň möhümdigini aýtdy. Elatyň bagtyarlygy we awadançylygy diýmek, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ähli özgörtmeleriň üstünlügi şol ulgamlaryň ösüşine gözkönü baglydyr. Milletlerimiz meclise gatnaşan Daşary işler ministriniň ornwatary Metiwe ýüzlenip şu ýylyň 2-nji ýarymyna birnäçe halkara çäreleriniň we maslahatlarynyň hem beýleki döwletiň ýolbaşçylarynyň ýurdumyza saparlarynyň meýilleşdirilendigini belledi. Hormatly prezidentimiz bu çäreleri ýokary derejede geçirmek üçin düýüpli taýýarlyk görmek zerurdygyny ýetdi we bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Soňra ýurdumyzyň vilayatlanyň häkimleriniň hasabatlary dinlenip
bellenildi. Hormatly prezidentimiz häkimleri öňde goýulan wezipleri öz wagtyna we takyk ýerine ýetirmek babada anyk tawşyryklary berdi. Gurulýan dürli maksatly desgalan guruluş işlerini we olaň bellenen möhletlerde ulanylmagy berilmegine gözegçiligi öpçün etmeň wajypdygyny öňe çekdi. Ministerler Kabinetinin başlygynyň ornwasary Oraz Geliýew gözegçilik edýän podoklaryny şoýlyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hytabat berdi. Hormatly prezidentimiz wise-premieri vilayetlik häkimlerini owa hojalyk toplamynyň ýol başlaryna ýönlenip, owa hojalygyny ösdürmek, haýratyn paýtanyň öňürleýän mukdaryny artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamaları durmuşa geçirmek bilen bagly bolan meseleleri öňe çekdi. Melelezirimiziň beýleşi ýaly häzir gally urug tamamlany diýen ýaly ýygnalyp alynan DNA'nyň möçberi 1.400.000 tonnadan geçdi. Bu ýurdumyzyň azy howpsuzlygyny öpçün edýän tasdiklaya, gallanyň özümizden artýan bölegine gerek bolsa, daşary ýurtlara da eksport edip bolar. Meýdanlarda gowaçanyň bol hasly ýetişdirilýär. Paýtanyň biziň üçin ören möhümdigini göz tutup, oň bol hasylyny almak üçin zerur bolan ähli agrotehnika işleri öz wagtyny we ýokary hili geçirmeli. Owa hojalyk tehnikalaryny ýygmak gowy taýýarlamaly döwlet başlygymyzy beledi. Milli Geňeşlik Mejlisiniň başlygy Mehmedowa ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadyny munyny bilen kämilleşdirmek boýunça birinji ýarym ýyllykda ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda döwrewap kanunçylyk hukuk binýadyny döretmekde deputatlarynyň işiniň ähmiýetini beledi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýörelgileri berkarar etmek boýunça halk maslahatynyň işiniň ören wajypdygyny beledi. Soňra döwlet başdanmady Gurbanogul Berdimuhammedow mejlise gatnaşlary ýüzlenip, şoýlyň 6 aýyny halk hojalyk toplamynyň podoklarynyň ýerine ýetiren işleriniň netijelerini jemledi. Hormatly prezidentimiz döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrularyny öňe çekip, ýakyn geljek üçin esasy wezipeler kesetledi. Melelezirimiziň nyktaşy ýaly nesip bolsa ýakyn aýlarda möhüm waka berkarar döwletimiziň mukaddes garaşdyrylarynyň şany 30 ýyllyk bayramy giňdeni belenler. Ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda geçen ýarym ýylda dünýä ykdysadyýetyny ösdürmekde döwletimiziň ornuny berkitmek boýunça işler dowam etdirildi. Daşary siýasatymyzyň üýtgüsi dowam edýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlygymyzy möhüm wezipeleri öňe çekip, henize çözülmegi köp zähmet talap edýän soraglaryň bardygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň Geňeşlik Mejlisini tamamlap, oňa gatnaşanlara berk jan saglyny, maşgala awadançylygy, berkarar watanymyzyň gülläp etme ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Mejliste döwlet durmuşyna degişli başga bir näçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar, Mehriban arkadagymyzyň ýurt bäkitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýändigini eşkar etdi. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalardan tanşa edýäs. Türkmenistan ýene Ýaponiýanyň arasyna gadanlaryny iki tarapdan alaşdyry, durmuşa geçirmek hemem iki ýurduň öz arasyny mundan beýlegem ösdürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama rahatlıkta Türkmen Yaponi ıqtisadi komissiyasının Türkmen bölüğünün düzümü tasdiqlanıldı. Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasyndaky iki tarapdan gatnaşyklary hasam ösdürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama rahatlykta hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Xitay hökümetara komissiýasynyň hemem oňa keçik komissiýalarynyň Türkmen bölüğünün ýol başlary bellenildi. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda gadanlanan iki tarapdan alaşyklary durmuşa geçirmek, hemem iki ýurduň öz arasyny mundan beýlegem ösdürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama rahatlykta ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toplarynyň Türkmen bölüğünün düzümi tasdiqlandy. Türkmenistan bilen Gadagistan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdürmek, iki tarapyny söwda ykdysady almasynik we medeni gatnaşyklary hasam giňertmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama rahatlykta ykdysady almasynik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Gadag toplarynyň Türkmen bölüğünün düzümi tasdiqlandy. Türkmenistan bilen Belarus Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama rahatlykta ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Belarus toplarynyň Türkmen bölüğünün düzümi tasdiqlandy.
Hurmatly Prezident we berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne şöhratly geçmiş tarihimizde halkymyzyň döredin milli gymmatlyklaryny ösürmeklige, eni mamalamyzdan miras halyny elişlerini öwrenmek, halyçylyk, owadan naşly keçeler taýýarlamak, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmeklige giň ýol açdy. Yurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklaryny, nusgulyk elişlerini asırlardan şu nure gelip ýeten bu ajaýyp hünärleri öwrenmek hem geljek nesillere miras galyrmak barada uly meşhurly eşler durmuşa geçirilýär. Daşy vilayatynyň çeperelli gelňeýleri özleri üçin döredilip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bölümlerini nusgulyk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawut dünýäler. Hormatly Prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne, şöhratly geçmiş tarihimizde halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösürmeklige, eni mamalaryymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, el guramalaryny, owadan nagyşly tahyýalar taýýarlamak, keçe basmak, tekinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmeklige giň ýol açdy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nusgulyk el işlerini asyrlardan şu günlere ýetip gelen bu ajaýyp hünärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galyrmak barada uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Ulayatyň zenanlar gurumlarym ene mamalarymyzdan miras galan ajaýyp el işlerini işi wurdenanlaryň arasynda edildirli wagt nesihat şäherlerini geçirip durýarlar. Daşy vilayatynyň ruhulent etrawynyň çeperelli gelňeýleri özleri üçin döredip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümniň nusgulyk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Eşe wurdenanlaryň taýýarlan el guramalary, ajaýyp keçeleri, owadan naşly tahyýalary türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasyna münasip orun tutýar. Önümliň owadan görnüşleri döwrümizin rowaşlyklary bolup, göwnlerde buýsaş döredýär. Vilayatyň çeperelli eşe wurdenanlary gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hurmatly Prezident we paratly başlangyny döwlet siýasatyny ýurdun eko ulgamyny gadalaşdyrmakda sebide ähmiýetli wajyp işleň ençemesi amal aşyrylýar. Tebigatyň täsirliklerini durly hadiselerden şolsana ýangyn howpundan goramak üçin alınıp barlayan işlerim netijeli häýaty eder. Şu maksatlardan häzirki wagtda ýurdumyzyň döwlet tebiga goraxanalarynda okuw maslahatlar durly duşuklary, wagt nesihat şäherleri ýygydarly gurulup, olary özüniň oňy netijelerini berýär. Amderiýa döwlet tebiga goraxanasyny Türkmenistanyň tebigaty goramak jymatynyň Lebap vilayat bölüminiň vilayat polisiýa müdürliginiň ýanyl howpsuzlyk bölüminiň döwlet tebiga goraxanasy bilen birlikde goramagyny gözel tebigatymyzda ýanyň howpundan goralyň atly okuw maslahaty geçirildi. Okuw maslahatynyň dowamyny ýurdumyzyň asy howa şertleri gözeňe tutulup, häzirki tömüz aýlaryny dörenmegi ähtimaly ýanyň howplarynyň öňlenmek babaty geçirilmeli işleri, tebiga meýdan şertlerini işler guruluny ýa-da gedelenje çykylaryny, raýatlaryň ekologik medeniýeti, ýanyna garşy görüş şäherleri, tebiga gözellikleri gorap saklamak, ekologiýa meseleleri barada giň şeýin durup geçirildi. Ýerigene belläp geçdik tebigatyň öz bolşy gözelligi özüne çekijiligi bilen tapawutlanýan Amderiýa döwlet tebiga goraxanasynyň baý haýwanat hemem ösümlik dünýäsi bar. Goraxananyň umumy eleýän meýdany 48.350 hektara barabar bolup, bu ýerde süýden berjeleň 41 görnüşi, balyklaryň 36, ýerde suwda ýaşaýanyň 2, süýrenjiliň 29 görnüşi, guşlaryň 175 görnüşi, uňurguslygyň 104 görnüşi duş gelýär. Goraxananyň ösümlik dünýäsi özüniň köp türlüligini tapawutlanýar. Bu ýerde ýokary guruluşy ösümlikleriň 227 görnüşi bolup geçirileni alma barlaryň netijesinde goraxananyň sähralyk meýdanlaryna dürli ösümlikleriň 125 görnüşiniň bardygy anyklandy. Şolaryň arasynda sähra dogruklaryny dermanlyk häsiýetli ösümlikleriň 15 duş gelýär. Joşgyny jeyhunyň sag hememe çep kenarlaryny gurşabylan geçmesi kyn bolan tököýlüklerdi. Ösümlikleriň 86 görnüşi ösüp, şolaryň 30-dan gorak görnüşiniň dermanlyk ösümlikleri anyklandy. Esasen bu ýerde toruň, petdi, egde, jungur fewdiýaly agaçlar adykly edýär. Ýylgyn, çemiş, buýun, hyşy, adaty gamyş bilen gurşulyp agaçlar bilen ýanaşyk jeňellikleri tokuy haýwanlarynyň esasy ýaşaýan ýerini, sözüň dogry manasynda ýaşaýan tebiga öýüne emerekdirýär. Hurmatly Prezident bilen paratly başlangyny döwlet derejesinde ýaýbanganylan ekologik siýasaty durmuş ornaşdyrmakda, tebigaty aýaly göz bilen garap ülkemiziň gözelliklerini bir gorap saklamakda goraxanada netijeli işler alyp barylýar. Hormatly şerhäder bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň hidrometeorology barda gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam edilýär. Hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyldysyna namasynyň aralyk dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňini bolsa iýul aýynyň 12-sinden
iyul ayının 18-ne çenni kepden dowamında yurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň ortasynda yurdumyň çaýyna günmatardan çyýly howa akymyň aýralaşmagy netijesinde diýarymyň Balkan, Ahal we Daşoğlu welaýetlerine atkem ýagşyň ýagmagyny şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň atkem peselmegine garaşylýar. Hastakygy yurdumyň Balkan welaýetyne atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup atkem ýagşy ýagar ýylarym çakmagy mümkin. Demrat günmatardan tele sekundda 7-12-den 12-17 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusyň 37 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 36-41 gradus, welaýetyň karary gatraplaryna 32-37 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýetyne atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup atkem ýagşy ýagar ýylarym çakmagy mümkin. Demrat günmatardan tele sekundda 7-12-den 17-16 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusyň 30 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusyň 40 gradusy çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Mar welaýetyne atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup demrat günogordan tele sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusyň 29 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradusyň 40 gradusy çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Gowap welaýetyne atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup demrat günogordan tele sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusyň 29 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradusyň 41 gradusy çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Daşoğlu welaýetyne atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup atkem ýagşy ýagar ýylarym çakmagy mümkin. Demrat günmatardan tele sekundda 6-17-den 17-16 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-24 gradusyň 27 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýlan 40 gradusy çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkem rutly hepdeniň ortasynda üýtgäp duran rutly howa bolup demrat günmatardan tele sekundda 7-10-dan 9-12 metre ýetýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 23-25 gradusyň 28 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 35-37 gradusyň 41 gradusy çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça iýul aýynyň 12-sinde magnit gadisasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýul aýynyň 12-sinden iýul aýynyň 18-ne çenli hepdeniň dowamynda ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolýaňyz. Edi watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz pastynyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişoklusynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam sagat 11-den 17-çe güýçli bolýar, hemem günüň gyzgyn howry sagat 20-çe dowam edýär. Şeýle hem howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 6 göterim artmagy bilen howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şoň bilen baglykda howanyň oňaýsy täsirlerini öňüne almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, hemem Tomuz pastyny günüň ýetişoklusyndan gorunmagy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, şulary berk-berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuňdan watan habarlary ýapaşymyz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli şunuň ödünde bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edi ýerleşler.